Türkmenistanda soňky günlerde howa birden sowady. Käbir tebitlerde howa -21 gradusa ýetýär. 10-njy dekabrda bitaraplyk günni belleýän ýurtda häkimetleriň planlaşdyran çäreleriniň köpüsi sowuk howa sebäpli ýapyk binalaryň içinde geçirilýär. Ýurdun demir gadagynda Libapda örän sowuk darganatyda we gaz ojakda soňky günler howa gijelerine -15 we -21 gradus aralygynda sowaýar. Azatlyň yerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bu şäherde hususy hojalyklarda gaz we elektrik üçünçülüginiň ketilmegi bilen bagly ýagdaýlar köpelipdir. Gaz geçirici sistemalarda we elektrik togyny berjay edýän infrastrukturada döreýän awariýalar hem näsazlyklar ýaratyn gaz tok bilen üçünçülüginiň ketilmegine sebäp bolýar. Awariýalar köpeldi garaşylmadyk sowuk howa, gaz trassalarynyň we turbolaryň ýarylmagyna sebäp bolýar diýip Azatlyň Libapdaky habarçysy 10-njy dekabrda gurrun berdi. Darganatanyň daýhan birleşiklerinde Çarbadar, Gazojak şäherlerinde 3 gün bäri ýygyderli döreýän gaz üçünçülügindäki problemalar ýaşaýyş çaýlaryň sowuk galmagyna getirdi. Adamlar öýlerini ýylatmak üçin öz başdak çäre görmäge mejbur bolýarlar. Owa adamlary odun, sadak we salyarka ýakyp günlerini görýärler. Anamal sowukda hojalyklar ýyladys ulgamyny doňdurmajak bolup, her öýde gijelerine nowatçylyk çekýärler we suw bilen ýyladylýan gazyny doňdurmazlyk üçin her bir sagatdan odun çapyp ýakýarlar. Öýleri sowukdan goramak üçin çağılary, garrylary ýylatmak we öýümizin katelnisi doňup ýarylmaz ýaly çalyşýarys. Dip darganatyly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda howa geçen dinç günlerinde birden sowap başlady we minus derejelere ýetdi. Odalyk hep Taşgabatda gündizlerine 21 gradusa çenli gyzýardy. Gijelerine 10 gradus derejesinde bolýardy. Şu günler birden düşen sowuk döwlet maldarçylyk edaralarynyň we hususy maldarlaryň aladalaryny artdyrdy. Kiçi mallaryň sowukdan ölýän halatlary ýüze çykdy. Azatlyň habarçylaryna Libapda mallaryň gyrylmagyna degişli birnäçe ýagdaý ma'lum boldy. Ýüze çykan ýagdaýlaryň biri darganata degişli. 11-nji dekabra geçilen gije gumna örüde bakylýan 1000 goloy goýuny geçili sürüýüniň ýarysyna goloy açyk meýdanda haram öldü. Sürüleri paýty ýygymy gutoran soň 15-nji dekabrda daýhan birleşikleriniň çägini gyşky ýataklara getirmek planlaşdyrylýardy. Dip yerli maldarlaryň biri gurrun berdi. Olaryň söýlerine görä, gyş paslynda öri meýdanlarda iým gutaran soň çopanlar sürülerini gumdan daýhan birleşikleriniň çägine ýyly ýataklara getirýärler. Goýunlar paxtadan boşan meýdanlarda, boş ýerlerde bakylýar. Emma Libapda häkimetleriň edýän tagalalaryna we paxta ýygyma yerli ilaty zor bilen gatnaşdyrmagyna garamazdan ýygym henizim doly tamamlanmady. Maldarlar we çopanlar sowukdan ölen mallaryň özleri üçin indi iňen agyr zarba bolanlygyny aýdýarlar. Olar gyşyň başynda eýem şeýle maddi ziyanın yetenligini bellep, munun öwedini dolmagyň öz boynuna atyljagyna aladalanýarlar. Öňümizde günler howanyň hasy sowumagyna garaşlýar. Sowukda marlaryň haram ölüp başlandan soň häkimlik çopanlara howanyň erwet täsirleri hakda doýduruş berip başlady. Emma ot we iýim kömegini bermeýärler. Dip yerli maldar gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar barada Libabyň häkimetlerinden maglumat alyp bilmedi. Sowuk howa häzir tutuş merkezi Ady regionuna ornaşdy. Goňşy Özbekistanda Gidrometeorologiýa gullugy 11-nji we 13-nji dekabr aralygynda ýurdun demir gadagynda howanyň temperaturasynyň gijelerine -15 -20 gradusa çenli, gündizlerine -7 -12 derejelere düşjekdigini öňünden habar berdi. Özbekistanyň birnäçe sebitinde gar ýagdy.